Pakistan umumy bahasy 8 milliard dollarlyk Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasynyň öz şäginden geçýän bölüginiň guruluşyna badylygy berilmeden ödül Türkmenistandan gazyň bahasyna täzeden seredilmegini soraýar diýip Pakistanyň The News neşri habar berýär. Biz gaz geçirjiniň Pakistandan geçýän bölügine girişilmeginden ödül gazyň bahasynyň arzanlandyrmagy boýunça gepleşik geçirmegi sorap Türkmenistanyň häkimetlerine 5 ay mundan ödül hat ýazdyk diýip Pakistanyň ýokary derejeli energiýa resmisi The News neşrine aýtdy. Beýleki bir ýokary derejeli Pakistanyň hökümet resmisi The News neşrine beren gurrungyny Türkmen wekiliýetiniň 17-nji iýuny Pakistana sapar etjekdigini, iýunyň aýagynda bolsa gazyň bahasyna täzeden seretmek üçin Türkmen gaz kompaniýasynyň Pakistana öz wekillerini uğratjakdygyny aýdypdyr. 14-nji iýuny Azatlyk radiosu topuk bilen bagly Pakistan metbuatyna çykan habar boýunça Beýik Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň Merkezi Aziýa boýunça lektory Lukan Cheski bilen gurrundaş boldy. Meniň pikirimçe topuk bilen bagly bu soňky waka ýynjylyksızlandyrjydyr. Bu gaz geçirjiden iý berilmeli gazyň 90%-ni Pakistan we Hindistan satyn alýar. Pakistan umumy gazyň 45-46% töweregine isleg bildirýär. Bahalar boýunça geçirilýän islenlik gurrun gaz geçirjiniň girdejililigini pese gaçyrýar. Pakistan gazy has ardan bahadan aljak bolýandyr. Şol nukdaý nazardan bahalara täzeden seredilmegi boýunça bu soňky waka topuk proýektiniň amala aşyrylmak ähtimallygyny we mümkinçiliklerini hassa sorag astyna alýar diýip Ancheski aýtdy. Türkmenistanyň banklar tarapyndan Visa plastik kartlaryndan aýda peýdalanyp bolýan puluň möçörüne girdilen çäklendirmeler sebäpli türkmenistanylaryň ýüzüňi bolýan kynçylyklary dowam edýär. Şeýlede bu çäklendirmeler raýatlary gazan çetmegiň täze usullaryny oýlap tapmaga mejbur edýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar beren habarçysynyň tasdiklamagyna görä, raýatlar Fly Dubai, S7 we Belavia ýaly daşary ýurt howa ýollary kompaniýalaryndan uçur biletlerini satyn alanda Visa bank kartlary arkaly bir günde biletiniň bahasynyň diňe 50 Amerikan dollaryny töläp bilýärler. Raýatlar biletiň narhynyň galan bölegini tölemek üçin bu edara gazan çetmek üçin baran onlarça Visa kart eýelerine ýüzlenýärler. Fly Dubai howa ýollary kompaniýasynyň edarasynda müşterileriň biletiniň bahasynyň galan bölegini töletmek üçin bu ýere baran türkmenistanylaryň 6-7 sanasyny çagyrýarlar. Olaryň her biriniň kartyndan 50 dollar alýarlar. Soňra müşteri bu adamlaryň Visa kartlaryndan alynan her 1 Amerikan dollary üçin olary 8 manat töleýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 17-nji iýunda gurrun berdi. Habarçy munyň raýatlaryň ýurduň içinde Visa kartyndan gadan çetmegiň täze bir usulyny emele getirendigini belläp, bu howa ýollary kompaniýalarynyň bilet satýan edaralaryna her gün onlarça adamyň üýşändigini hem aýtdy. Bu ýere bilet almaga barýan adamlardan başga-da öz Visa kartyndan pul çekdirmäge barýan adamlaryň sany hem az däl. Sebäbi raýatlar Visa kartlaryna resmi kurs bilen 3,5 manatdan pul serişdesini salýarlar. Soňra da 8 manadyň hasabyndan naqd pul alýarlar. Adamlar şu usul bilen özlerini gazan çedýärler. Bu bilet satyn almaga barýan adamlar üçin hem amatly. Sebäbi olar dollary gara bazardan satyn alsa, onu 18,5 manat tölemeli bolýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy Russiýanyň S7 howa ýollary kompaniýasynda bolsa, raýatlar bileti satyn almak we onuň bahasyny tölemek üçin adyndan 3 gedek öňünden nowata ýazylmaly bolýar diýär. Bu barada kompaniýanyň edarasynda ýürite bildirşem asylyp onda şeýle diýilýär. Hormatly ýolagçylar, kartlardan pul çekmek bilen bagly limitleriň we ýagdaýlaryň kynlaşmagy sebäpli sizden aýda diňe 3 gezek ýylyna 3 gün nowata ýazylmagy soraýarys. Bulardan soňky nowatlaryňyzy diňe 35 gün soňa ýazylyp bilersiňiz diýilip kompaniýanyň bildirişinde aýdylýar. Visa bank kartlary Türkmenistanyň raýatlaryna türkmen manadyny resmi kurs boýunça daşary ýurt valyutasyna öwürmäge we bu puldan ýurduň daşyna ýa-da ýurduň içindäki daşary döwletleriň kompaniýalarynda peýdalanmaga mümkinçilik berýän ýeketäk ýollaryň biridir. Türkmenistanda häkimetleriň av tüpüňlerine bir gözükçüligi ýoly goýmagy, olaryň ilatdan ýygdyrly konfiskasiýa edilmegi we ok däri sowdasyna girdilen berk çäklendirmeler netijesinde ýerli awçylar sultanda köllerde balyk tutýanlar üçin girdilen gadagynçyklar hem dowam edýär. 1,5 ýyl çemesi öň hukuk goraýjy guramalar ilatdaky av tüpüňleriniň ählisini hasaba almak bahanasy bilen ýygnap aldylar we olary ýzyna gaýtaryp bermegi gijikdirip gelýärler diýip Azatlyň ýerli habarçysy bilen anonimlik şertde guruluşyn lewaply awçy gurrun berdi.
Onun sözlerine göre häkimetler tüpöňlerimizi haçan izine gaýtaryp berýärsiňiz diýilen soraga gysgaça soň bereriz diýip jogap berýärler. Ýöne bu ürän uzagy çekýär. Av mövsümi gelende avçylaryň käbiri hem öz maşgalasy hem polisiýa işgärleri üçin guş awlajak bolup öz tüpöňlerini häkimet wekillerinden 2-3 günlük satyn alýar. Soň olar ýaraglaryny indiki mövsümi çylyny izine tapşyrýar diýip azatlyk bilen söhbetdeş bolan awçy aýtdy. Öňki ýyllarda awçylar azatlyk bilen söhbetdeşlikde awçylar üçin ok däri satýan dukanlaryň boşap galandygyny, şol bir wagtda özleriniň awçy hukmynda agzalyk töleglerini tölemäge mejbur bolýandyklaryny we her ýyly ok däri han tamaçylygynda geçirýändiklaryny habar beripdiler.